yeter, bul yeter, yigit göğününe keser, yigit göğün gelin bilen kıyız keser. Hep bağsağı gelin bilen kıyız kesmese näme keser? Ha, olar ýaly bolsa saz bilen söhbet keser diýip başlar aýdma başladylar. El kızsa habar kimden al habary? Gör oğlu begden Ağa Yunus Peri'den al. Gör oğlu beg günlerde bir gün Ağa Yunus Peri'nin sowdasyna düşüp Jahan Şanyň ýurduna bardy. Ha, teretse ýanky Ağa Yunus Peri'nin bir garryjy mamasy bardy. Hey Ağa Yunus adamzat nesline barsaň, o seni kapsynda çor edip işleder. Ha, bir 10-njy ýyl manapdat görse diýdine düşergi berer. Şu en gowy sen şu adamzat nesline durmuşa çykma barma diýdi. Ay na o wagt Ağa Yunus gepdiňlämi bara. Şu görogly seretdik gerçek kot ýigit. Ay bular ýaly olan taptyrdyp durmaýmyş diýip ketdiňen ýanky görogly bilen gaýdy berdi. Ýolda gelýärkä şu ýanky Ağa Yunus Peri'nin göwnüne guman getdi. Aýtdy, hay diýdi, görogly men şu aldap barýan bolsa, ulakan ýurdun padşahı sultan diýip barýa. Barıp ýatan tumaýak bolsa näder kam? Üstüme gelin almaryn diýdi. Menden öň üstär tanyny alyp goýan bolsa näder kam diýdi. Hay bir habar gatdy, şonda Kerogly aýtdy, "Ey Ağa Yunus, ýigit baş aman bolsa, mally bolar, malsyz bolar, ondan bir alada borum" diýdi. Would you like me to translate? I'm better to speak in English too. Okay, let's get the news from the Kerogly Bey and the Ağa Yunus Peri. You know the Kerogly Bey, right? Görogly Bey, one of the epoch. Right now it's in the UNESCO's list, intangible values. Görogly Bey wanted to get married to the Ağa Yunus Peri, and he went to the Jahan Sultan's country, who's the father of Ağa Yunus Peri, and Görogly Bey went there. At that time, the Ağa Yunus Peri had a grandma, and then she was telling to Ağa Yunus Peri, "Hey Ağa Yunus, don't go to the human being." Ağa Yunus Peri is Perizat. You know the Perizat? And kind of, how can we translate it? I don't know. Okay. I mean, like, You're good. angel has humans. And then, if you go to the human being, if you get to marry with a man, you will be a servant in front of their dude. And, if they see someone is beautiful, they will go after her, So don't go. But Ağa Yunus Peri didn't listen her grandma, because she said to herself, "Oh, such a guy, gentleman, handsome guy, when I can find, So that's why Ağa Yunus Peri said, "Okay, I will go with Görogly Bey." And then they went all the way down on the horse, and then on the way, Ağa Yunus Peri, get little bit tired over that time, and then started to complain, I should listen, my grandma. Görogly might be lying, So let me ask, Görogly is lying. He might be a poor person, not the sultan of a country, He told me I will never get married over you. But who never knows? Maybe he got married before me, like 4 or 3 wives before than me. So she asked, Görogly, "Hey Görogly, I have a concern, such a concern." Görogly said, "Oh, Ağa Yunus, don't worry about that. If the man is alive, healthy, sometimes he will have money or sometimes will not. Don't worry. Main thing is, reach the health of your man." So, get done by saying this. Görogly started to sing by looking to the Ağa Yunus Peri. Let's see what he told to Ağa Yunus Peri. Let me try to sing that song to you, so you will see that. Okay, let's go.
Yigit başa ethen olsa, ha yigit başa aman olsa, mal olur ey mal olur. Görülü sana çağlar, gül açılır gunçalı bağlar. Vah belin karlı dağlar, ey kar olur, kar olur. Min dağın hip, hey, yigit başı ethen olsa, yigit başı aman olsa,